Eje maňa düşünýän ýok. Durmuş meni gysyp barýa. Ýagşylyga ýamanlyklar gerdenimden basyp barýa. Eje maňa düşünýän ýok. Tutan işim däl oňuna. Hile bilen ýol alýalar. Orun ýok gaýrata doguma. Eje maňa düşünýän ýok. Bir özüni bilýänler bar. Her bir işde bähbit arap, ýürek bagryn dilýänler bar. Eje maňa düşünýän ýok. Duşman çykýa dost diýenim, iýen nanyn depeleýä bir saçakdan duz iýenim. Eje maňa düşünýän ýok. Sözüm kesä çekýänler bar. Töhmet atyp, ynsanlygyň çygryndan çykýanlar bar. Eje maňa düşünýän ýok. Aladalam aşdy çenden. Başym sypap bir dileg et, Haýyr tapýan elleriňden. Heňläp giden dertlerimi Egsip biljek sen ýekeje. Bu dünýäde maňa senden başga Düşünýän ýok eje.